Inniki köklü sanlara, kvadrat köklere değişle ayrıtynlyk berde berilen bu formula mysal üstü bilen işletek belki has aňsat düşer. Ýöne şerde esas üns berjek zadymyz eger kvadrat köküň aşagynda a goşmak 2b şeklinde ýazylanda a-ny iki sanyň jemi b-ni bolsa şol iki sanyň köpeltme hasyly hökmünde ýazyp bilýän bolsam men olary kök m eger şöyle goşmak bolsa goşmak, aýyrmak bolsa da aýyrmak edip ýazyp bilýän. Onu misalda seredeli. Ine misalda berilen 3 goşmak 2 kök 2 ilki men barlaýan men formulama dogry gelýärmi gelenokmy diýip 3'i näme diýip bilýän men 1 goşmak 2 diýip bilýän şeýlem 1 goşmak 2 diýen ýagdaýymda onna köküň aşagyndaky sanym şol ikisini köpeltme hasyly bolýarmy 1 köpeltme 2 hawa bolýar. Onda men şunu näme diýip ýazýan 1 goşmak 2 muny bolsa 1 köpeltme 2. Diýmek, şuradaki formulama gabat gelýär. Onu iň ulusyny ilki ýazýan kök m iň ulusy kök 2 berde goşmak bolan üçin goşmak kök 1. Ýagny kök 2 goşmak 1 diýsek bolýar. Indikimize seredeli. Indikimize seretsek ilki baýa geçmeňek seredeli belki az ansatrap bolup biler. Indi seredýän 6 aýyrmak 4 kök 2. Men formulamda näme bardy? Formulamda 2 bardy. Onda şu ýerdäki 4 men üçin artykmaç. Men bu ýerdäki 2-ni aýyrmaly. 2-ni ýzyna salýan, köküň aşagyna salýan. Soň şu ýerde 2 galan ýagdaýynda formulam ýerine ýetirip bolmagy mümkin formulamy. Ondan salaly 6 aýyrmak 2 köpeltmek. 2-ni kvadrat köküň içine saljak bolsam tersine etmeli bolýar edeli işimiň. Ýagny 2 daşyna 2 bolup çykan bolsa, diýmek köküň içinde wagty ol 2 kvadraty bolan bolmaly. Onda şonu 2 kvadraty bolandyr diýip ýazýan. Bu da öňden galan 2. Deňdir. Indi 6 aýyrmak 2 köküň aşagynda näme boldy? 4 köpeltme 2 8 boldy. Onu indi barlap göre. Sebebi 2 ýagdaý berde 2 ma bu sanlaryň barlayan 6-ni näme diýip bilen men? 2 goşmak 4 diýsem 6 bolýar. 2 köpeltmek 4'ümün 8 bolýar. Diýmek men muny 2 bilen 4 şeklinde ýazyp bilýän. Onu kök 4 aýyrmak bolan üçin aýyrmak goýan kök 2. Yani 4'üm kökden 2 bolup çykýan üçin 2 aýyrmak kökkä deň bolýar. Indi kimsalma seredýäs. Mysal B-de seretýän bolyn bu gezek 2 ýok. Öňkü misalymyzda 2 artykmaç berilenni, berde de 2 berilmedik. Onda näme etmeli bolýan? Men eger şu formulany ýerine ýetirjek bolsam, özümden 2 goýmaly bolýan. 2-ni köpeltmek diýip goýan ýagdaýynda men aşagyna da bölmek diýip goýmaly. Men başda berilen aňlatmamyň ötgemezligi üçin. Onu şu ýerden ýazýan kök 2 gatnaşan kök 2 şeýle ýagdaýda 1 bolan üçin kendir täsir edenok köpeltmek 5 goşmak kök 21. Onu şu ýerde kök 2'ni içine salan ýagdaýymda näme bolýar? İçine göne meňdeş kökler bolan üçin göne 2 bolup girýär. Onu aşagdaky kök 2'ni ýazýan. Ýokarda da uly köküň aşagynda 2 köpeltmek 5 10 bolýar. Goşmak 2 bu köküň içine girip bilme öňünde gaýla 21. Deňdir. Indi seretýän formulama göre 2 bar. Onu şu içindäki haýsy sandan köpeltmek hasyly 3 bilen 7'nin 3 7 21. Onda şu ikisini goşamda birinji tanym gelýärmi? 3 bilen 7'ni goşsam 10 gelýär. Diýmek 3 bilen 7. 7'ni ilki ýazýan kök 7 ortada goşmak bolan üçin goşmak kök 3. Aşagda da kök 2. Ya da bular aýyrmam ýazyp bilersiňiz. Kök 7 gatnaşan kök 2 goşmak kök 3 gatnaşan kök 2 ýa-da başgaça şeýle
kök aşağında 7 katnaşan 2 koşmak kök aşağında 3 katnaşan 2 şeklinde. Eniki misalımız biraz karışık ýaly görünip biler. Täze A kök aşağında A kök aşağında A kök aşağında A diýip köpeltmek we bu tükensiz gitdiýär we şoň netijesini 7 deňligini aýdypdyrlar. Şoňa meňzeş misallar aslında rasional sanlarda da köp ulanylýar we köpünç şol usulda çözülýär. Ine berde birinji etjeklerimiz biz şu tükensiz için gitdiýän A'laryň 7 deňligini bilýäs. Onu iki tarapyň kvadratyny alýas. İki tarapyň kvadratyny alan ýagdaýymyzda kvadrat berdenim kvadrat. Onu bir kvadrat almanda diňe şu kökden çykyp bilýär. Şu amaz kalanlar ýene öňki ýagdaýda durýar. Onu näme etdiň? A kök aşağında A kök aşağında A kök aşağında A şeklinde ýene de bu tükensiz içini dowam etdi. Deňdir näçe bolýar? 7 kvadraty 49. Indi etjeklerdim men öňkü ýagdaýdan başlanmışda berilen ýagdaýdan şu bölügimiň 7 deňdigini bilýän. Onda näme etdiň? A köpeltmek 7 deňdir 49 diýen. Onda 7'ni beýlek geçiren ýagdaýymda 49 bölmek 7 bolýar. Demek jogap 7 çykýar. Köklü sanlar bary diýene bir bilmeli zadymyz rasional ýagdaýda maýdalawjyda köplenç kök ýagdaýda goýulmaýar. O kökü biz aýyrmaly bolýas. Nädip aýyrmaly bolýas? Ine pikirlenemizde şeýle pikirlenmeli. Men şu kök 2'ni näçe bilen köpeldemde kökden çykar. Kvadrat bolan üçin öz bilen köpeldemde onu şu rasional sanyň hem sana wujudny hem maýdalawjydy men kök 2 bilen köpeltýän. Kök 2 köpeltmek kök 3 kök 2 köpeltmek kök 2. Ine beýsaldan ýadım öňkü ýagdaýa gelýän üçin hiç hilek mesele ýok. Onu kök 2 bilen kök 2'ni köpeldemde bir köküň aşağında köpeltip bilýän diýipdim. Onu köküň aşağında 2 köpeltmek 2 derde de köküň aşağında 2 köpeltmek 3 deňdir. Bu kökden 2'nin kvadraty bolan üçin 2 bolup çykýar. Derde 2 üçin 6. Ýagny kök 6 atnaşan 2 bolýar. Köplenç misallaryň soňunda çykan jogaplar eger köklü ýagdaýda bolsa we test çözýän bolsaňyz, jogaplaryň arasynda bu ýagdaýda jogap tapman bilersiňiz. Şu ýagdaýda jogap berilen bolup biler. Iki misalymy seretýän, iki misalymda aşağımda 2 kök var. Berde kökü ýogatmak üçin ýene de kök 2 köpeltmeli bolýan. Onu ýazaly 2 köpeltmek kök 2 köpeltmek kök 2. Ýokarsydan şu şekilde kök 2 köpeltýän, köpeltmek 3 köpeltmek kök 5. Ine aşağıny köpelden ýagdaýymda biz şu ýeriň 2 bolup çykýanyny bilýäs. Onu başdaky 2 mi ýazýan köpeltmek. Köküň 2 tane kökü köpeldemde 2 bolup çykýar. Bu 3 üçlüğüne durýar. Köklerim köküň aşağında köpelden ýagdaýymda näme bolýar? 2 köpeltmek 5'den 10 bolýar. Demek jogabym 3 kök 10 atnaşan 4 eken. Indiki misaly seretýän. Indiki misalda aşağıda eýem aýyrmakly bir anlatma bar. Öňkü ýaly göni birje kök ýok. Onu men pikirlenmeli zadym näme bilen şu ýyny köpelden ýagdaýymda aşağıda kök galmaýar. Indi eger şu aýyrmak bolan bolsa, şunyň goşmakly ýagdaýy bilen men şunu köpeldimde şu ýerde kök ýok bolýar. Onuň gelip çykýan ýer aslında şu ýerden ýazyp görkezýän ýagdaýymyzda A aýyrmak B bize berilen bolsa, men şunu A goşmak B bilen köpelden ýagdaýymda jogabym A kvadrat aýyrmak B kvadrat şeklinde bolýan üçin ikkisiniň hem kvadratlaryny alan ýagdaýym bolýar. Ikkisiniň kvadratyny alan ýagdaýymda berde kök galmajanyny men bilýän. Şoň üçin haçanny şeýle bir anlatma görsem, eger şu ýerde aýyrmak bolsa, şunu goşmak ýagdaýy bilen köpeltýän, eger goşmak bolsa da aýyrmak ýagdaýy bilen köpeltýän. Onu köpeldeliň kök baş ilki ýazýan, köpeltmek. Şunu goşmak ýagdaýyny ýazýan, goşmak 2 kök 2 şeklinde. Aşağıdan özünü ýazýan ilki 2
kök 2. Soňam näme korda näme köpelden bolsam şo zady ýazýan 2 kök 2 deňdir. Indi men aşaky ýagdaýyň şu formula görä çykjagyny bilýän. Ona birinciniň kvadraty 3 köpeltme 3 diýenim 9. İkincinin kvadraty diýenim 2 4 bolýar. Yani 2 kvadrat 4. Kök 2 kvadratyny 2 bolýan üçin 4 köpeltmek 2 bolýar. Ýokarsynda men şu berilen kök 5-i ýaýyň içine birinjäde, ikinjäde köpeltmeli bolýan. Onda köpelden ýagdaýymda 3 kök 5 goşmak kök 5 bilen 2 kökken köpeldemde daşyna 2 duruşuna durýar. Köküň aşagyna köpelden ýagdaýymda 2 köpeltmek 5-den 10 bolýar. Onu aşagyny hasaplasam 9 aýyrmak 8 1 bolýar. Aşağı 1, ýokarsy 3 kök 5 goşmak 2 kök 10. Aşağıdaky 1-i ýazmasam bolýar. Şu burada bolýar jogap. Yani men şu ýerden başgaça eslesem şunu kök 5 goşmak 2 kök 10 diýip ýazyp bilýän.